Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 30 ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň täze düzümini tasdiklap, Sarmurat Amanowy ministrler kabinetine täze döredilen vice-premierlik wezipesine we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretarlygyna berildi. Amanow mundan öň 2007-2011-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipelerini işledi we wezipe borçlaryny göňüze ýerine getirmän işde goýberen kemçilikler üçin bir näçe gedek bir käýinç hemde duýdurşarly. Ol täze wezipe İçeri işler ministrliginiň institutunyň rektor wezipesinden geldi. Amanowyň täzeden ýokary wezipe çekilmegi Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň öňkü sekretary Ýaýlym Berdiýewiň bir käýinç we soňky duýdurşalyp gürrüň edilýän wezipeden boşaltylmagynyň we harwadynyň kiçeldilmeginiň ýa-ýanyna gawat geldi. Döwlet başçysynyň Amanowyň dürli wezipelerde awra bilen gulluk edip gelýändigini we bu urda ýeterlik tejribe toplanygyny aýtdy. Yerli tinçiler olarky biznesmen Çarkulowyň, İskender Mülükow, Amanurdy İşanow, Mejlis Nowotow ýaly öňkü resmiýetiň jenaýat işleri boýunça jemgyýetçilige az maglumat berilendigini, resmi maglumatlarda aýdylmaýan zatlaryň kän soraw döredýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý güýç kuruluşlaryna korrupsiýanyň derejesi, kanun uly waýlyk toplany we täsiri güýçlenen adamlaryň döredýän gorky howatyrlary, netijede kadr çalışmalarynyň arasalaýyş işleriniň dowam ettiriljekdigi hakynda çaklamalaryň köpelmegine sebäp bolýar. Sarmurat Amanow döwlet baýdagynyň öňünde diýde çöküp weparlyk gatamyny edenden soň Berdimuhammedow anyklaşdyrmazdan täze ornwasarynyň ýurdun haruw we hukuk goraýjy edaralarynyň saatlaşykly işlemek üçin degişli çäreleri görmegi talap etdi. Soňky ýyllarda ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy we döwlet resmiýetleriniň arasynda giň ýaýranyň aýdylýan korrupsiýa fakatlarynyň aza kände üstüniň açylmagy bilen Berdimuhammedow hiç kime halkyň puluny ogurlamagy, onuň hasabyny baýamagy ýol berilmejegini anandyrmaga çalışýar. Şunun bilen baglykda döwlet başçysyny täze ornwasaryna hem harwurlukçylaryň üstünlikli gulluk etmegi bilen bagly meseleleri bir gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Gepin gerdisine aýdylsa, Amanowyň täze belirlenen wezipesi Türkmenistanyny ömürlük tutsaglyga hökm edilen Boris Şeýhmuradowyň olarky wezipesini ýada salýar. Türkmenistanyň prezidenti ýurtda howply infeksiýalardan bir gora goýulandygyny, olaryň öňüni almak üçin netijeli çäre görülýändigini aýtdy. Emma Gurbanuly Berdimuhammedow 30 ýanwarda eden bu çykyşynda haýty keselleri göz öňünde tutýandygyny täkikleşdirmedi. Türkmen prezidentiniň bu çykyşy bütün dünýä saglyk guramasynyň Hytaýda dören täze görnüşli koronawirusyň ýaýramagy sebäpli halkara derejesinde adatdan daşary ýagdaý ýylan etmegine gawat geldi. Dünýäde adamlaryň ölümine sebäp bolan howply keseliň tizlik bilen ýaýraýan wagtynda prezident Berdimuhammedowyň vice-premierler, vilayet häkimleri, güýç edaralaryň ýol başçylary we keselleriň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça adatdan daşary komissiýasynyň wekilleri bilen geçiren duşugynda Hytaýda dörep dünýä ýurtlaryna ýaýraýan koronawirus düpden agdalmady. Koronawirusyň bir aýdan gowrak wagt mundan öň göze çykmagyna garamazdan Türkmenistan bu wirusyň döremegi we indi tutuş dünýä ýaýramagy barada dogly dymýar. Türkmen häkimetleri çakaçyny muny bir gezek hem resmi derejede agdamadylar. Halkara epidemiýasy barada döwlet mediýasynda hem habar bolmady. Şol burakda Türkmenistanda käbir öňüni alyş çäreler gözeýilýär. Türkmenistanyň mediýasy saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrliginiň bu barada 8-nji ýanwarda gol çekilen kararynyň bardygyny habar berdi. 29-njy ýanwarda Türkmen howa ýollarynyň Pekine gatnaýan reislerini wagtlaýan ýatyrýanlygy belli boldy. 30-njy ýanwarda hökümetçi Orient Nesri Türkmen häkimetleriniň koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin raýatlary Hytaýa seýahat etmekden saklanmagy çagyrýanlygyny habar berdi. Emma Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrliginiň resmi web-saýtynda koronawirus barada informasiýa we raýatlaryň Hytaýa barmakdan saklanmagyna çagyryş ýerleşdirilmändir. Häzirki wagtda virus dünýäniň 18 ýurdunda anyklandy. Hytaýyň daşynda kesellänleriň sany 100-den geçdi. Hytaýyň özünde 8.000 golay adamyň kesellänligi, 170 adamyň ýogulandygy, 12.000 adamyň koronawirusyň ýokmagy bilen bagly şüphasyna alynandygy 30-njy ýanwarda habar berildi. Hytaý Türkmenistanyň iň iri ykdysady partnýorlarynyň biridir. Ýurtlaryň arasynda berk sowda we gumanitar gatnaşyklar saklanýar. Hytaýda müňlerçe türkmen studenti bilim alýar. Türkmenistan Hytaýda okuyan raýatlar barada resmi sanlary çap etmeýär. Adatlyň bilim pudagyndaky çeşmeleri 5.000 çemeti Türkmenistanlynyň Hytaýda bilim alýanlygyny, olardan 3den 1 böleginiň döwletiň goldawynda okuyanlygyny aýdýarlar.
Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan akrar edilen sanawda Hytaýyň 130-dan gowrak ýokary okuwjagy görkezilýär. Olaryň arasynda koronawirusyň merkezi bolan Wuhan şäheriniň okuwjagy bar. Häzirki wagtda Hytaýda bilim alýan türkmen ýaşlarynyň enatalarynyň öz çağlarynyň ýagdaýyndan alada edýänligini habarçylarymyz aýdýarlar. Mary vilayatynyň ýaşaýjylarynyň Hytaýda okuyan çağlaryny öz ýurdumuza getiresleri gelýär. Ýöne studentler gaýtsa olaryň okuwlary köýýär. Ondan daşary eskerlikde gulluk etmedik bolsa gulluga giderler diýip enatalar näme çekdiklerini bilmeýärler we uly aljarangylyga düşýärler diýip habarçymyz 31-nji ýanwarda Marydan habar berdi. Aşgabatyň kafelerinde we restoranlarynda dürlü tagamlar taýýarlamak üçin köpçülikliň ýagdaýda sadakdan bir kanun peýdalanylýar diýip Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň biri paýtagtdan habar berýär. Şeýle restoranlaryň arasynda parahat, elin tagam, galkynyş we desterhan ýaly medeni diňjalş merkezleri bar. Bu ýerlerde sadakdan doldurulan ýükloglardan dowamly sadak düşürilýär. Olaryň arka tarapyndaky bastyrmalaryň aşağı sadakdan doldurulan bu restoranlar dürlü tagamly çiýişlikleri, tamdyrlamalary, batyrmalary we tamdyr somsasy ýaly tagamlary sadagyň odunda bişirýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 31-nji ýanwarda gurrun berdi. Habarçy bu barada agdalýan restoranlarda işleýän işärleriň bir näçesi we olary sadak bilen üçin edýän adamlaryň inçemesi bilen söhbetdeş boldy. Bellep geçsek türkmensanlaryň arasynda sadagyň oduna bişirilen we gaýnadylan nahardyr çaýyň has tagamly bolýandygy barada gurrunlar bar. Ýönümini ilmi esasda suwud edýän iş häzirlikçe göze ilmeýär. Sadak ağacyny kesmek we çapmagyň gadagynda barada ýurdun gyzyl kitabynda ýazylsa-da, bonuň çapylmagyna we restoranlarda odun hökmünde bir kanun ulanylmagyna böwet bolanok. Sebäbi ilatyň arasynda sadagyň oduna bişirilen tagamlara uly isleg bar. Olar restoranlara baranda sadagyň oduna bişirilen ýa-da gaýnadylan nahardyr çaý getirmegi soraýarlar diýip habarçy belledi. Mundan başga ol agdalýan restoranlaryň aglabasynyň ýokary derejeli döwlet resmiýetleriniň dogan garyndaşlary tarapyndan dolandyrylýandygyny, şol sebäpli olaryň ýurdun kanun goraýjy edaralarynyň hem ünsünden düşürilýändigini aýdýar. Ýakynda arkasy sadakdan doldurulan bir ýük maşyny sakladym. Ol uloň sürüjüsi meni bir derek ýere sakladyň, belkim goýberersiň diýdi. Men oňa ynanmadym. Soňra sürüjü bir ýere jaň etdi. Aradan 5 minut geçmänkä maňa başlygym jaň etdi. Ol maňa gyýgyryp, "Sen kimi saklanyňy bilýänmi? Derew dokumentlerini ýzyna ber we ötünç sora. Eger işlejek bolsaň, indi şu maşyny ýatda sakla we ony hiç açan duruzma. Hatta şol maşynyň tarapyny hem seretme" diýdi diýip adyny aýtmakdan saklanan Aşgabatly polisiýa işärleriniň biri Adatlyň habarçysyna gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň ýokarda aýdylan maglumatlary agdalýan kafeleri we restoranlara tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek synançyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu barada şäher häkimliginden hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda sadagy çapmagy gadagyn edýän ýa-da ony nähili şertlerde we haçan çapyp bolýandygyny kesitleýän kanun hem göze ilmeýär. Ýöne umumy meýdanyň 70%-inden gowragyny Garawum çölü eýleýän Türkmenistanda çölleşmäniň öňüni almak maksady bilen sadak, selin ýaly ösümlikleri ekmek siýasaty indi onlarça ýyl bäri öňe sürülýär.